Häzirki döwürde milli ykdysadyatymyzyň ekli pugdaklaryny iş bilen üpçünçülügiň berkidilmegi, iş şertleriniň gowlandyrylmagy bilen baglanyşykly meseleler döwletimiziň hemişelik üns merkezine saklanýar. Şu gün hormatly prezidentimiziň taşygyna laýyklykda türkmen halkynyň milli lideri Arkadaş şekerini kuran iş saparynyň çäklerini täze şekerde gurulup ulanmaga berilen Obagjylyk toplamynyň binasyny işe başlan hünärmenleri gutlady. Obagjylyk toplamyny degişi almy barlyk institutlarynyň alımlar we hünärmenleri şunun ýaly ajaýyp binada we ýokary halkary görkezlerine laýyk derejede injamlaşdyrylan institutlarda netijeli iş alyp baryp, ýeriň hasyllygyny artdyrmak, tohumçylygy kämilleşdirmek we pudaga dünýäniň bütün tejribesini ornaşdyrmak ornuna ilmi işleri iýligderli alyp barjakdyklaryna inanýardylar. Ilmi barlygy ekrançylyk we ilmi barlygy diýençilik institutunyň hünärmenleri döwrewap binalarda netijeli iş alyp barmak ornuna döredilen ýokary derejeli şertler üçin gahrman arkadagymda hemde arkadagyly gahrman serdarymda tüý sürekden çykan hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Onuň özi ýurdumyzda täze iş orunlarynyň döredilmegi we Obagjylyk pugdagyna degişli ilmi idaralaryň maddi enjamlaryň binýadynyň berkidilmegi ornuna döwlet derejesinde toplamlaryň işleriň amala aşyrylýanlygynyň nobatdaky beýan urildi.